oğlum, 3 asırın şayadı bolup oturan bu koca tuğdagacı bilen Ustad Halife Sadanna Mullaga ençeme yolu didarlaşmaklık netip edipdir. Bey be, 3 asırın diýdiň mi ata? Oğlum, 3 asırın. 21, 19 asıra degişli bolýar-da onda. Hawa 1881-nji ýylda oturdular bu tuğdagacı bilen Mullaga her günden ýaly didarlaşar eken. Ebäbini bilesiň elýär oğlum. Hawa ata. Tuğdagacı Türkmen normuşunyň owazly daragydyr. Hormatly prezidentimiň döwlet galamyndan çykan "Ýyly döwlet geler bolsa" adly kitabyna şeýle tetirler bar. Haly, bedew we dutar sary. Bular 3 sany beýik gymmatlyk. Türkmen halkynyň eýsilmez boýsunjynyň gözbaşy bolup durýarlar. Gaýtalap bolmasa gözeligi we nebizligi özüne jemleýän Türkmeniň dutar mukam sazlaryny hakykat ýüzünde milli sunuwatyň kämilliginiň nusgasy hasaplanýan Türkmen hallary we özüni belli dizi ahaldagi bedewler bilen bir hatarda goýmak bolýar. Halynyň nebiz nakşyny emele getirýän müňlerçe çetimleri çetmek, dutar sazlarynyň esasyny düzýän hem we sazlaşyk taraplarynyň bir sydyrgyn gedekleşmesini meňdeşdir. Ata, dutar saz uraly haçan döredik ha? Bir wagtlar Babagambar diýip bir ýaş ýigit bolup duralym. Ol Hedret Ali'nin atbakar eken. Günlerde bir gün onun kalbına ütköşük bir owaz gelip ol saz guraly dutar ýasamaň oruna çykýar. Dutar ýasap bolandan soň onu saz çalmaga başlaýar. Onun seredýän düldülligen aty Babagammaryň çalýan sazyna aşyk bolýar. Janar bolsa da şol sazy oň bilen o. Türkmenlerde aýdym saz sunuwatynyň döreýüşi aşyk aýdyň hemde Babagambar ýaly belli şahsiýetlerden gaýdýar. Ila arasynda olary juda gadymy döwürlerden märi bagşylan hemde sadanlalan keramatly pir hasaplanyp gelýär. Türkmen halkynyň arasynda juda gadymlardan märi gelýän rawayatlary görä. Gorkudata odonlong piri, Babagambar sadyň piri, aşyk aýdyň bolsa bagşylan pir hasaplanýar. Her ýyllyň ýaly aşyk aýdynyň mekanyna hemde gadymy pendi düzüniň gödül künjegine Babagambaryň hatyrasyna aýdym saz bayramçylygy gurulýandyr. Şonu döwre urap aýdym aýdýan, joşup saz çalýan sunuwdy saatlaryny diňlemek unudulmaz täsir galdyrýar. Ata, dutaryň mulaýym owazy bar he? Hawa, diýsen mulaýym oglum. Dutaryň owazy yüreklemide melhem berýär. Ata, şol gadymdaky dutar şu wagtdan çalynyp ber he?
Hawa, dutar şeyli acayip saz kuralı olunsan, on ömrüm uzuyor. Ata babalarımız onu şu ünlümmüde çenli devam ettirip geliptirler. Türkmen ilinin bagşy sadanlary dutary hemişe eginden asyp getdirler. Asliyetinde dutary gudratly Qur'an, jany da, madamalyk sırdaş hükmünde edilipdirler. Türkmenin beyik saz ustady Mulla Täsmiradov şeýle diýipdir. Dutary bir gün çalmasan Qur'anyň özü. İki gün çalmasan elin. Üç gün çalmasan ilin biler. Orta asırlarda dutara çalymdaş ýene bir saz guraly tanbur meşhur bolupdyr. Bu adam Muhammed Farabidan başlap Türkmen toprağynda ýaşap geçen köp sanly alymlaryň saz baradaky ilmi işlerine duş gelmek bolýar. Olar dutaryň kyýaly gazma kädili, ýüpekden goşa kirişli saz guralyna tanbur diýipdirler. Tanbur diýen ad nushuy edebiýatymyzda da giňden ulanylýar. Maltymly pragy tanbur alyp beýik nagry çallarsam diýse, kä tambur, kätede tamra ýa-da tamdyra diýilip atlandyrylypdyr. Dutar sözü bolsa ilkinji gedek 15-nji asyrda ýaşap geçen Zaynulabiddin al-Hüseyniň Sazyň ilmi we amaly kanuny adly kitabyna agdalýar. Ata, yine alıcık yatayın bugün deyin şuna. Anı tur oğlum üstüne gün oldurup yatmadı. Bugün bizim etmeli işlemli kene. Ata, Dutaryň asal şakynda da bilýärmi? Bilýän oğlum, bilýän. Atajan aýdyp beräýdi. Hani, dinle oğlum onu. Dutar ýasamak, onu da gapagyna kakyp, perdesine basaňda zarňyllap duran dutar ýasamak yeňil ýelpaý iş däldir. Bu işe aýratyn üşük, sabar takat, gözüň bilen beýniň deň işlemegi, eliň sünnäli gerekdir. Sınıf saatlar dutar saylap seçilen ağaçtan yasaýandyrlar. Oňam öz syry tilsimaty, göz bilen görüp dälle, ýürek bilen duýup bilmeli aýratynlygy bar. Dutar saat guralynyň ýasalyşy şu pursatdan başlanýandyr diýip pikir edýänsiňi. Aslynda ine şey. İlki bilen dutar boljak ağaca saylap bilmeli. O bolsa hökman adyndan ençeme ýyl aşan tuğdağacı bolmalydyr. Bir işe ustalar diýseň ünslü, kanagatly çemeleşipdirler. Edwer, ertiriniň gamyny ýan, ýatan dutarynyň owazynyň belent tarypynyň tükenmez bolmagyny isleýän ustalar owo aýlanyp, ýadaman ýaltanman garry, onu da synasy has sagdyn görnüşi göze gelewli tutlar saýlapdyrlar. Dutar ustası il içinde iň sylanýan, senedi hakdan berilen adam hasaplanypdyr. Dutar boljak tuğdağacı köplenç güýz ahyryna akrap mewsimine goparylyp köwlenipdir.
Ganimat yalaňaşlanan agajy odol su akan akarın ýa-da ulu salmaň içine şuň gömüp üstüni yggar toprak bilen basyrypdyrlar. Şunna ussoluň köp ýyllyk tejribesine görä gura agaç yggarda bişipdir. Belli bir wagtdan soň agajy çykaryp dutar boljak bölegini kesip alyp ony ganimat guradyp diňe şondan soň ustaçylyk gurallaryny alyp dutar ýasamaga girişipdirler. Iňňe bilen goýu gazan ýaly diýdirýän iş dartgynly hem dowamly bolupdyr. Öz wagtynda da juda jogapkärçilikli etmeseň, ýasan guralyň kemter ýeri derrew bildiripdir. Sapyny bolsa, erik agajyndan ýasapdyrlar. Asliýetinde dutaryň perdesini bowmak, ulak ýasamak, kirişlerini saýlap almak, olary düzmek hem öz başyna sunugat. Her öň ýetene başartmaýan, diýseň duýgurlugy, näzikligi, ezelden berilen başarnygy talap edýän kesipdir. Şolar bagşylan aýdyşy ýaly bir ulakdan gopyp bir düzümde jemlense, gümmürdeýän dutaryň owazy kulagy degeni özüne imrindirip yüpsüz daňya goýaýa. Hormatly prezidentimiziň Paragatçylyk sady, dostluk dogunluk sadaty kitabyna şeýle detirler bar. Rowayatlaryň birem meşhur Şükür bagşynyň eline hiç ýyly ýara galman dutaryny alyp dogunly ýetirlikden boşatmaga gideniniň hakyna rowayatdyr. Hadi senin canım. Ağzından. Ben tutarlı geldim. Hep diyeceğim. Bütün avşın benim kendiyandır fikri geldi. Nesin ýytrasy pürüsü tutarlan ağam halaketine vurup ötlerim. Sungut yaradılışın hakyky gözelligini aýdyn etbilýän üçin zadyrlar. Ol ýüregiň erkiniň emridir. Bar gudrat hem şonnadyr. Sungut aňlaýyşdan ruhy mazmun alýar, baýlaşýar, beýgelýär. Şükürüň sady bile bir özi. Ýöne dünýä ýaly baýlygy bar. Sebäbi ol dünýäni ruhy aňlaýyşyna özleşdirdi. Ine belli sadanna mert şahsiýete berilen hakyky baha. Ata, şükür bagşy barada da aýdyp beräýdi. Agasy Hoca Muhammed ýaňy bir müçäni dolduran şükürü halipa bagşyň ýanyna kidiýär. Ady wazasy külli türkmen ilini baglan ulu ussat olary güler ýüzi bilen garşalýar. Ýaşazyk sadandan kuýubyny barlap, ony öz ýanyna alyp galmaga razy bolýar. Ilki tutara kirşişdirýär. Soň kem-kemden elini düzüldi buraya. Aşaky hürpdäki sallary çallaryp, beýlek tilsimleri öwredip başlaýar. Asyl şükür görenni, öwrenenni horjunyny alyp gidip oturmuş. Şeýde bol halipa bagşyň ýanyna 2 ýyl geçirýär.
3-nji ýyl eýýäm halipa şägirdine saz çaldyryp dinlär eken. Ahry kim közsüz bolanyny aňyp, onu bir gün owaň çeträgindäki öýe uğradýa. Bir garryja adam oturanlar tüňçe aljak bolup adyna Usaga diýänler. Dutarym mejerip berdi. Başga urun aýtma. Şükrüm bolýa diýip kellesini galgadýa. Şükür diýlen ne diýe? Garram kapydan gelen boýdan maşasynly ýa-da hani ilke bar heň edip berdi ýa. Şükür çalýa. Usaga da düňdürlü dutaryny alyp kowurýa. Ýagşy bir kellem saz çalşan soňlar öýesi. Alawul. Enne dutaryň bärik diýe. Uzadylan dutaryň iň aşaky perdesini kümüşden baglabam eline berýär. Şeýdip şükür 10 kaýlap Usagaň şok horoşoja jaýyna gatnap her gezekki saz çalşykdan soň dutarynyň 12 perdesinem kümüşden bagladyk gaýdýar. Şu edek iň soňky sapar barşyň mulaýsa berek. Halipa şeýle diýýärdi. Şägirdiniň uğradýa ýene bir gün. Öňkede görä şükür çalypdyr. Usaga bolsa kowupdyr. Soň usaga gaçypdyr. Şükür ýydarlapdyr. Birdenem öýeti şükürüň elinäki dutaryňam özüniň küýüňem 5 perdelerini saparypdyr. Öňüni başlagam ýalaňaç dutar çalyp uğrapdyr. Şükrem kowjak bolsa Allah ýalaňaç ýabyny minen ýaly zol büdräp kätede heňin bendine ýykylyp durmuş. Bolmajagyny bilen şükür zut gaýdypdyr halipasynyň ýanyna. Yüzün sallap oturuşunu görüp halipa bagşy sarly ýelgarypdyr. Saňa şu ýerine öwretmändim diýip perdesiz dutarda saz çalmagyň tilsimini görkezipdir. Şükür esli günläp bu sapagy bişiripdir. Emellerini kemsiz öwrenipdir. Inne hä ýüze gara bolmasam gerek diýibem barypdyr Usagaň alnyna. Goja sadanna yeni emelleri tutupdur. Yöne bigedek şükür saptırar ləhliye. İn soňunda da bir heň çalypdyr. Özüm ýalaňaç dutaryň ýüzünden el ýöredip. Di eşitilmedik sağla diýlenne bolsa muny ölüm döretdim diýe. Hayran galan hem guwunjundan gözüni ýaşlan Usaga oýlanýar. Henüz dutarynyň 13 perdesini kümüşden magladan ýokdy. Muny başaryp biljek bir eli ýuruk sadanna tapylarmyka diýip hopurgap berdim. Ahry ýaşda şolarda o musal boldy. Inni armansız gözüm yumorun. Şükürüň 13 perdesini hem dutarynyň 2 ulagyny kümüşden goýup berip barynny ýyl içinde hemme perdesi kümüşli. Gulaklaram kümüşden goýulan bu dutary çalmaga sen münasip diýem ak patasyny berýär. Ondan soň ýuňy ýeten saz ustady boldum diýip halipa bagşy ak pata berýär.
Türkmenistan'ın şäherlerinde geçirilen arkeologik gazywatar işleri bu toprağın ýokary derejede ösen irki medeni merkezleriň biri bolanlygyny kereňsiz subut etdi. Türkmen halkynyň üren bay ruhy ahlak hem maddi mirasy şeýlelikde dünýä sivilizasiýasyna öňjöýlük boşandyny goşdy. Ine bu saat ene diwatlanyrlar. Tada deş näme soraňyz bolsa sora beriň. Cemal, üns bilen sen diňleýär. Moýlum, ene sadan döreşi bar, aýdyp beräýseňiz. Menim şo soragy berjekdim-de. Bir gün bagşy sadanlaryň dördüsi uly toýa bile düşüpdirler. Biri-birine juda syýlaşykly, hatire mertebe tutmagy başarýan, şeýle-de degişmegi hine gatışmagan başarýan ussatlar, giýjöýlänler bir owaň orta urpünden geçip barýakalar, ynha bir geliniň bäwe kudulöýşi kulaklaryna degip sakka duranlaryny bilmän garypdyrlar. Asal o geliniň lawzy Owazy şeýle bir süýje eken. Owaň ähli uly kiçidi öýüň durluklaryny serpip, käs bolsa daş şykyp, ulak gerip o hudyny diňläpdirler. Sağa uklapdyr. Gelin hudusunu goýupdyr. Bagşylarym mehman ýerlerine baryp, çaý çörek ýenlerinden soň bagşyň biri ýanky eliniň hudusy şolary ýalyrak dälmidi diýip dutarda hene geçirip ugrapdyr. Soň bir-birden o ýer şeýler ýakdy. Bir ýerin beýlere gal diýişip olar. Ahyrynda da üýşüp çalpdyrlar.
dutar çalmagy ürän iýinçe. Ajaýyp sunuw tasaplap, onu ürän aýawly çemeleşipdirler. Beýik ustaatlaryň asyrlary boýy sünnälän mirasy, berk talaplaryň gyşarnyksyz berjaý edilmegi netijesinde dutar saatlarynyň iň bir gymmatly nussolary häzirki günleri ilki başga görnüşine gelip ýetdi. Ata, men düşünüp bilemok. Öňkü döwürlerde nota ýok ekene. Nädip sağlarymyz bu günlere geldik-a? Ha, sen gat dogry aýdýaň oglum. Türkmenler asyrlar boýy dutary notasy çalypdyrlar. Olaryň notasy bagyşy taýdanlaryň ýüreklerine ýerleşipdir. Ol halipadan şägirde diňe ýad üstü bile geçirilipdir. Indi düşündiňmi? Hawa ata. Ýaşullar, inni bolsa men size täze dörden sağlam çalyp bereň. Sadyň Türkmenistanyňky ýaly ünüs berilýän, giňişden ýaýran kem täsir edýän başga bir ýurdy gödüňe getirmek kyn. Ol umumy halyk gazanan bolup galmak bilen özüniň kämilliginiň ýokary derejeden üpçün edýän usfatlyk häsiýetini kem ýitirmeýär. Bu sözler Türkmen sady boýunça ilkinji gözlög işlerini geçiren Viktor Aleksandrovich Uspenskiýa degişlidir. Alim 1925-1929 ýyllarda Turkmenistan boýunça 3 gezek saat etnograf ekspedisiýasyny gurnady. Şonuň netijesinde de Belyaýew bilen bilelikde ýazylan Türkmen sadatly düýpli almyş peýda boldy. Türkmenler üçin edermenligiň, mertligiň, jomartlygyň, watany söýmegiň, ýagşylyk etmegiň nusgasyny ögürlen görogly begiň egni hemişe dutarly bolupdyr. Mukamçy kompozitorlar dürli ýyllarda ýüzlerçe sadeterlerini döretdiler. Ajaýyp aýdymlar, şeýlede köp sanly dutar we gyjak saallary bilen millet sunuwutyň altyn gaznasyny baýlaşdyrdylar. Bagşylyk babatda Halipa şägirtlik mektebiniň iň görüllü mekany gadymy Göktepe topragy hasaplanýar. Ýangala obasynda bolsa, halk aýdym saatsynyň otunyň iň kämil Halipa şägirtlik mektebi usfatlygyň aňra baş nusgasyny gurulypdyr. Türkmeniň halk nusgawy saatsynyň otunyň biçak uly halipalyk mektebi 1830-njy
1879-njy ýyllar aralygynda Göktepe toprağynda ýaşap öten Amaniyelli Gönübegiň ady, hyzmaty bilen baglydyr. Ol özünden öňkü saz-usatlarynyň mirasyny kämil derejede östürip, bu sunuwaty eliyetmez belentliklere ýetirdi. Sadanna bagşylar köpülen çaýhanalarda üýşüp öz bolşly aýdym saz ojagyna öwrilen ýere ahallan, pendiden, Saragystan, Lewapdan, Balkandan, Daşowuzdan köp sanly bagşy sadanlar ýygnanypdyr. Çaýhanada elmidama saz ýanlanypdyr. Bagşylar aýdym-aýdyp öz sunuwaty bilen dinleýijilere hedil beripdirler. Bir-birleri bilen bäsleşige giripdirler. Halk bagşylaryna gedekli-gedegine 3 ýa-da 4 sany tüýdükçüň sadanlarly geçişini diňe şu ýerde görmek bolýar eken. 1927-nji ýylda Aşgabatda Turkmenistanyň radio merkezi açyldy. Bu merkeziň açylmagy bagşy sadanlaryň öz dinleýijileri bilen göni aýlymda Owazy arkaly duşmaklaryna mümkinçilik berdi oglu. Paýtagda Sary bagşy, Garly bagşy, Täçmäme Tuğanulyýew, Mylly Täçmuradow, Hydyr bagşy, Nowbat bagşy, Ýazym Hömmet Köse, orasallar ýaly şol lügrüň görnükli bagşy sadanlary ýygnanypdyrlar. Iň esasanam saz eserlerini köpçülük, ýagny ansambl bolup ýerine ýetirmek her ýoluň aýdym-aýdyş däpleri kemale gelipdir. Düşündiňmi? Hawa. Berekella. Ýeronna gaýdaly ol. Türkmen sazy, parakatçylyk sazy. Türkmen sazy dost dogunlyk sazydyr. Ol ýanglanar durar şirinden şirin, ol äleme dolun köňül ýadydyr. Mukamy dinleýän hayrana galar. Onu aýratyn bir edizlik bardyr. Dinleýärken göwnüň gelir heýjana, dutaryň owazy baky güldardyr. Türkmen dutarynyň owazy, türkmen kalbynyň, ýüreginiň owazy, türkmen ruhunyň belent insan perwerlik derejesi, parahatlyk senasy, türkmeniň akbaly. Sunuwatyň we medeniýetiň merkezine öwrilen ak şäherimiz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine sunuwat heykeli oturdurly. Bu ajaýyp sunuwat heykeli milli aýdym saz sunuwatymyzyň halkyň arasynda hasam meşhur bolmagyna uly tergi berdi. Sebäbi bu üstünlüğün sakatyna hormatly prezidentimiziň sunuwaty bolan belent söýgüsi öz beýanyny tapýa. Şo söýgüm türkmen milli sunuwatynyň dünýä derejesinde ösmegine hasam meşhur bolmagyna ýardam edýär. Ine mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk dawarasyny mermer paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk toýuny ullun tutýan baky bir tarap Türkmenistana gelseňiz, hökman sizi Dutaryň bilen garşalarlar. Döreýüş taryhy 1000 ýyllyklardan gaýdýan türkmen dutary, UNESCO-nyň adamzadyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna girdilmäge dol munasypdyr.